Gadym pygamberimiz bilen ýaşaýan wagtymyz ýada düşjek çekada diýipdir. Gaýta iltimas edipdir. Es'eluke billah, Hudaý üçin senden iltimas edýän, bir azan çekseň pygamberimiz aramyzda ba ýaly boljak diýipdir. Gadym pygamberimiz bilen üýşýän wagtymyz ýada salsaň gowy boljak diýip gelip Beýtil Mukaddesiň ýanyna. Hezreti Bilal sükut duruberipdir. Oňam sahabalar leşger gygyryşypdyrlar. Ýa Bilal, ittakillaha taala! Se'eleke emirul mu'minin! Eý Bilal, Hudaýdan gork! Senden musulmanlaryň başlygy bolan Omar diläp otyr, hahyş edip otyr, iltimas edip otyr, çekada diýipdirler. Hezreti Bilal bolýa diýipdir. Fekame Bilal razyýallahu anh ýetehamalu jismehu. Hezreti Bilal garry adam bolup, aňryk-bärik daýanyp zordan ýokaryk galyp azan çekmäge oturypdyr. Wekad asbaha şeýhan kebiran ýetehamalu jismehu. Özüni göterip, aňryk-bärik daýanyp ýokaryk galyp azan çekmäge durupdyr. Allaň adyny tutup, Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip, öwwelin azan, o-da Beýtül Mukaddesde, o-da Godsda, ýeriň ýüzünde iň teberrik üç ýer bar. Medine-i Münewwere, Mekge-i Mükerreme, bir-de Gods. Medine-i Münewwerede hezreti Bilal çekdi. Mekge-i Mükerremede Käbäň üstünde Bilal. Eý muň nesibesini gözle, azany äpberip, Resulullah aýrylandan soňra men jihad etjek diýip, men jeň etjek diýip otyr. Oňa Hudaý Tagala Beýtül Mukaddesde äwwelin azan çekilmek nesip edip otyr. Eý nagat Hudaý bile bolsaň Hudaý boş goýbermeýär. Azan çekmäge duranda azandan gaty Hezreti Omaryň sesi çykypdyr. Aglap jydaman Resulullah ýadyna düşüp, bütin leşger aglaşmaga durupdyr. Diniň azametini gözle. Turandan namaz wagt boldy, namaz wagt boldy diýenak. Äwwel adamlara Allaň azamatyny kalbyna guýýar. Häzir namazyň gürrüň gelenok azanyň içinde. Azançy äwwel nämäni aýdýar? Allah Tagalaň azamatyny, Allah Tagalaň ululygyny aýdýar. Hemmesi iki-iki, äwwelini dört aýtdyrmaly etipdir. Näme diýip, häzir indi başlap otyda. Bazaryna meşgul bolup duranma, iýip-içip duranma, ýatan adamma, ukyň içinde bar. Äwwelkisi bar adamlara eşitdirýär. Ikilenji gezek aýtýar, Allahu Ekber! Eý, musulman, Hudaý ola korrakdyr ha! Goý edip duran mamlaň-da bolsa, işiň-de bolsa. Üçülenji gezek ýene aýdýar. Wagyz aýdýar, nesihat aýdýar, hahyş çekýär. Dördülenji gezek ýene aýdýar, Günähiň-de bolsa äpber diýip. Nämäň yşgynda günäh edip beren bolsaň, Allah ulurakdyr, gel oň dergasyna diýip, dört gezek aýtmaly edipdir ony. Hudaý Tagalaň iberen perişdesi Hudaýyň buýrugy bilen dört aýtmaly edipdir. Ýatan turuzmadan çürim, hawasy pes adamy oýandyrmadan çürim, günä adama meşgul bolup duran ody söndürmeden çürim. Pygambarymyz aýdypdyr, Eý musulman sahabalarym! Her wagt bir ýeri ot alan bolsa, şony söndürip dukaňyz Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip söndüriň, şu Allahu Ekber diýýäniňiz size söndürmege kömekleşer diýipdir. Şol Allahu Ekberiň beraberinde ot özi kiçelip söner diýipdir. Resulullahyň sözi şi. Kän tejribe edipdirler. Ot düşende bir ýaňa, şony söndürip ýokaly Allahu Ekber, Allahu Ekber diýen oduň özi sönüp-sönüp barýar diýýär. Şu ody söndürýän bolsa, nefs oduny, şehwet oduny, dünýäň gyzgynyna bulaşyp barýan adamyň oduny şol Allahu Ekber eger imany bar adam bolsa, gowy gulak assa hökman söndürmelidir. Dört aýdandan soňra, indi aýa namaz diýdimi? Ýok. Eşhedü en la ilahe illallah. Men and içýän bir Allaň tek Rabdygyna diýip. And içýän, şahadat berýän, Hudaýdan başga Rab ýok diýip. Ämän aýtdy diýip, Allah Taala imandan aýtdy. Awwelin usuly din. Dört-bäş keleme içinde hemme zat bar-da, iki gezek tekrar etdi. Ondan soňram Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Iman Allahdan aýtdy. Nübüwwet pygambarlykdan aýtdy. Allaň azamatyndan aýtdy. Indi ýagşy iman jaýlaşdymy? Indi näme diýýär? Haýýa alas salah. Gel Allah Tagalaň azamatynyň beraberine ýykylmaga. Gel şol Muhammet pygambaryň getiren ybadatyna ki Hudaýyň azamatyna ýykylmaly diýip aýtdy. Allaň beraberine Muhammet pygambaryň-da getireni gel namaza gaçyn. Namaz Allaň azamatynyň beraberine ýykylmak. Namaz adat däldir, ybadatdyr. Namaz Nury ilahi kalbyňa dökülmekdir. Ynsan, musulman Allah Tagala iň ýakyn wagty seždededäkidir. Haýýa alas salah, basym yzyndan näme gelýär? Haýýa alal falah. Falah diýdigi, gönenmek diýdigi, piruzi diýdigi, hoşbahti diýdigi. Oňam yzyndan näme diýýär? Ýene-de aýdýar, Allahu ekber, Allahu ekber. Namaza çagyrdy. Gönenmege çagyrdy. Indi näme diýýär? Ýene Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okaýarsyň, okymarsyň Allah uludyr diýýär. Özüňden çürim okaýarsyň diýýär. Okymanyň bilen Hudaýyň azamatyna zerer berip bilmersiň, okaýanyň bilen Hudaýyň yzzatyny galdyrdyňmyka diýme, fakat özüňden çürim etdiň diýýär. Aham, ahyrda-da indi gürrüň tamam boldy. Ýok. Men kana ahira kelamihi la ilaha illallah dehalal jenneh. Pygambarymyz aýdypdyr, Her kim şu dünýeden geçende ahyrky kepi la ilaha illallah bolsa, şol jennete girer diýipdir. Musulmanyň ahyrky kisi Lä ilähä illallahdyr diýip, onda bir gezek aýdyp tamam etýär. Eý Resulullah, men seň adyňy galdyrdym diýipdir. Her haçan Hudaýyň ady tutulsa, sen Muhammedi-de tutduraryn adyňy diýipdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Ozal musulmanlaryň dilinde bardy we ýüreginde bardy. Indi azan geldi. Hudaýyň ady tutulyp gygyryljak, gapdaldan Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Haçandan bäri? 1400 ýyl bäri. Pulluň ýüzüni patyşalaň ony her jyrat bejerip, çap edip, guýup, gurşunlardan, gyzyllardan, altynlardan, marşawlardan bilen hormatlap, hormatlap bejerilýär. Emma bir müddet zamandan galýar. Emma Resulullahyň ady 1400 ýyl bäri mesjitlerdiň, tamam milletiň, musulman kafirlaryň arasynda ýaýrap otyr. Es-salatu haýrun minen-newm fakat ertir namazda aýdylýar. Manasyny görsene. Es-salatu haýrun minen-newm. Eý sesimi eşidýän! Namaz ukudan gowudyr. Namaz ýatmakdan gowudyr. Sadaja manasy bar. Eý musulman, eý mu'min! Es-salatu haýrun minen-newm. Namaz ukudan gowudyr. Namaz ukudan gowudygyny muny kafir-de bilýär, musulman-da bilýär. Muny ynsafy bar-da bilýär, ynsafy ýok-da bilýär. Muny namaz okaýan-da bilýär, okamaýan-da bilýär. Heý, ýatyp galmadan, gaflatyň içinde galmadan namaz gowy bolmajakmy? Muny hemme kişi bilýär. Ertir namazda Kuran oky, ýagny ertir namazyňy oky diýdigi.